Müddessir suresi. Müddessir suresi Peygamberliğin ilk başlarına Mekke'de inen surelerden bolup ol 56 ayatdan ibaretdir. Sure adyny ilkinji ayatda agdalyan donu birönen manisindäki Müddessir sözünden alındır. Peygamberimiz Muhammed aleyhissalamy yüzlenip başlayan bu surede Peygamberliğin ýaýradylşy, hak dine garşy çykan kapyrlaryň erwet häsiýetleri we olaryň ahiretde çekçek azaplary barada gurrun ozgalýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen, ey doğana birönen peygamber, yerinden tur ve halka duydur yetir. Perverdigarın beýikligini tarif et, libasyny ähli hapalardan päkide tut, maddi ve ruha hapalıklardan gaça dur, eden ýaşynyň köpdir öýdüp minnet etme, öz perverdigarın üçin onun razylygy uğruna sabret, kıyamet boljagyny habar berýän sura üfleniljek ol gün nähil agyr günnür. Ol kapırlara ansat bolmadyk ören ýowuz günnür. Ýeka başyna yaradanmy ol kapyry maňa goý. Men oňa kapyra köp mal mülk, daş töwereginde aýlanýan ogullar beripdim. Oňa dürli nygmatlar, mümkinçilikler beripdim. Ol aç gözlük bilen henüz hem ödüne içilen nygmatlarymy hassa artdyrmagymy tama edýär. Ýok, ol muňa hiç höwes etmedin. Sebäbi ol biziň ayatlarymyza garşy kejirlik etdi. Men hem onu ören kyn ýola adaba duçar ederin. Ol pikirlerini we ölçerdi. Onuň jany çykdyn, ol nähilli erwet ölçerdi. Onuň ýene jany çykdyn, soň ýene de nähilli erwet ölçerdi. Soň seretdi, nazar saldy. Soň ýüdüni, gaşlaryny çytdy. Soň hem ýydyna öwrülip, tekebbirliginden ýaňa çykyp gitdi. Ol gidip barýarka, bu Kur'an diňe öňden bäri gelýän bir jadydyr. Bu insan sözünden başga zat däldir diýdi. Men hem onu sakar dowda hataryn. Sen sakar dowdagyň nämedigini bilýärmiň? Ol ne diýri goýar, ne de öldürüp taşlar. Ol içine oklananyň bedenini şol duruşuna iýip tükeder. Soň onu ýene öňki ýagdaýyna getirip, bu işi ýene gaýtalar durar. Ol insanyň derisini ýakyp gowurar. Onuň agdynda 19 sany sakçy perişte bardyr. Biz oduň dowdagyň sakçylaryny diňe periştelerden yaratdyk. Öýlerini kitap berilenler madaly bilsinler. İman getirenlerin hem imanları artsın, öýlerini kitap berilenler ve müminler şek şüphe düşmesinler diýip, olaryň sanyny hem inkar edenler üçin diňe bir tynak etdik. Şeýlede kalplaryna hastalyk bolan münapyklar bilen kapyrlar hem ahir netijede Allah bu misal bilen näme diýmekçi bolýar diýsinler. Şeýdip, Allah isläni dogry ýoldan adyrar, isläni dogry ýola salar. Perwerdigaryň goşunlaryny özünden başga hiç kim bilmez. Bu aýdylýanlar insana bir öğüt ündegden başga zat däldir. Ýok, kapyrlar hiç haçan öğüt almadylar. Şonuň üçin asmandaky aýa, ýygyna öwrülip gidýän giýje, agaran mahaly sähere kasam bolsun. Ol sakar dowdak uly belalaryň biridir. Ol insan üçin we Allah boyun bolup tagat ibadet edip öňe we günäh işlere baş goýup ýyda gitmek isleýänler üçin iň uly duýduruşdyr. Her kim öz eden işinin görewi ýesiridir. Meger amal depterleri tagdan berilenler beýle däldirler. Olar hökmän jennetde bolarlar. Olar günäkärlaryň ýagdaýlaryny sorarlar. Olar günäkärlere sizi bu dowdaga getiren zat näme diýerler? Olar biz namazy berjay etmezdik. Gariplere tagam bermezdik. Hallarynyň habar almazdyk. Günäh işleri çümýänler bilen bile çümerdik. O hasap gününi hem yalan hasaplardyk. Ahir biziň başymyza ölüm geldi diýerler. Inni olara şepagatçylaryň etjek şepagat hem peýda etmez. Biz olara näme bolýar? Olar bu öwütden näme üçin ýüze urýarlar? Bu öwütden Kur'andan, ýolbartdan ürken ýamany eşek ýaly ürküp gaçýarlar. Olaryň her haýsy özüne Allahdan açylan sahypalar Allahy perman isleýärler. Ýok, aslynda olar ahiretden gorkmaýarlar. Ýok, taýyk bu Kur'an bir öwütdir, duýduruşdyr. Indi hakikat geleninden soň islen ondan öğüt alsın. Emma Allah islemese münasip görmese olar öğüt alıp bilmezler. Gorkulmaga, heder edilmäge laýyk bolan hem oldur, ýalkaw eýesi hem oldur.